Assalamu alaykum hormatly gitaristlar we gitarist bolmak isleýänler. Şuň biz siz bilen iksan perbora öwreneriz. Başlamaga kak size bir zat belli edeýin. Gitaraň tary aşakdan ýokarlykka sanalýar. Ýagny 1 2 3 4 5 6. Soň ýene bir zat gitara her tar üçin barmak niýetlenen. Ýagny şu barmağımız birinci tar üçin, bu barmağımız ikinci tar üçin, bu barmağımız üçüncü tar üçin. Başan barmak bolsa ýokarky 3 tar üçin, ýagny 6, 5, 4-nji tarlar üçin. Birinji perbora başlaryň. Perbor näme? Perbor türkmençesine bilemem o sazlarda islenlik bir sazda haýaljak çalýan saz bolýar. Ýagny şeýle. Başlaýar. Birinji perbor. Birinji perboryň ady sekizlik. Ýagny bu perbory öwrenmek üçin bir depter, ruçka alyň ýa-da telefonuňyzda zametkasyny belli edin. Ýagny näde çalýar? 6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 Edir şunýaly. Deptere ýazýaňyz 6 3 2 3 1 3 2 3 ýuwaşyk bilenem gaýtylýaňyz. Bir ýalňyşy goýup beräýmen. Şeýdip çaljak bolaýman hiç çaçan. Gatul ýalňyşdyr şu. Soň go öwrenýärsiňiz bolýan. Şu saat çaltyrak çalmaly bir barmakda kyn iş ýa. Bular şortyňyz şunňaly. Şoň üçin ýanky niýetlenen barmaklary olanyp şonda çalýaňyz. Öwrendikmi? Ýene bir ýere gaýtalalyň. 6 3 2 3 1 3 2 3 Hemme zat düşdükli. Şo, ikinji aýetjäs. Ay bilýän men siziň öpdirdiňiz. İkinji bu näli? 6 3 2 1 2 3 6 3 2 1 2 3 6 3 2 1 2 3 Edir şular ýaly. Dol şansyn dinleseňiz. Näder? Ene bolly. Perbor ansat. Ýene bir ýere gaýtylýan birinji perbor. 6 3 2 3 1 3 2 3 Hertini aýratyň ýazyň sany bulaşdyrmaň. İkinji 6 3 2 1 2 3 Ine şöyle ýene bir zat belläp geçeýin. Käwatlar zat gabat bilersiňiz. Siz alta derek 5 oýnalýan ýerler amma, ýagny 5 3 2 3 1 3 2 3 ýa-da 4 3 2 3 1 3 2 3 Şu ýokarky 3 tary çarşanyň ziýany ýok. Ýani aşaky tarlar şonda durýar. Ýani 6 3 2 3 1 3 2 3 Şeýdip videonun tamamyny ýaz.
Halan olsaňyz like goýun. Men kanalyma ýazylyň, täze videolary görmek üçin. Soň soraňyz adyňyz ýüze çyksa, kommentariýa ýazaýyn. Hökman jogap beren. Onsoň ýene bir zat. Indiki video, eger şu videoda 5 like-dan geçse, 5 like, 6 like olsa, onda indiki videoda top 3 kaku öğreniriz. Kaku näme? İneş kakuşy. Şolary öğreniriz. 3 sanatyny öğreniriz. 3 sanatyny. Şuňlukça sag bol. Sagmanja öğren.